Salam əməngizə. Yeni öğredek İngiliz dili video tapaklamada hoş geldiniz. Bugünkü esası gürüngeçek temalarımızın biri present simple yani hazırki zaman. Edil Türkmen diline bolşuyalı İngiliz diline hem zamanlar ba, ötön zaman, hazırki zaman ve gelecek zaman. En köp ulanılanlarım gepleşikte hazırki zaman. Hazırki zamanın esası iki tane görünüşü var. Present simple bilen present continuous. Yani yönököy hazırki zaman ve devamlı hazırki zaman. Bugün biz esası yönököy hazırki zaman hakkında görün ederiz. Ol nerede ulanılan, nädip sözlemler düzüp bolar. Present simple'ın ulanılan yerleri edil adının bolşuyalı yönököy hazırki zamanına sözlemler düzenimizde. Mesela esası ulanılan yeri mıdama doğru olan hareketler. Yani bir tane hareket dine şu vakitlerde mıdama edilen olsa. Şu zat bir adam için doğru olsa, günlük edilen zatlar için present simple ulanıyaz. Mesela bir sekas düşünüklü olur. Eğer de okuçu olsanız, I go to school deyip bilyaniz. Present simple arkalı şu sözlemi yasamalı oluyor. Sebebi, eğer okuçu olsanız, her gün mektebe gittiğiniz. Dine şun, dünyada ertirdel, her gün mıdama doğru olan hareket. Şoň üçin sözlemimiz present simple'la düzülýär. Edil şuat edip duran hareketimiz üçin bolsa present simple ulanlanok, oň üçin present continuous yani dowamly hazırky zaman we ýöne ony soňgurlaşýarys. Edil şunyň temasy present simple. Ýagny şu günlerde, şu ýylyň içinde ýa-da bütün ömrüňizde doğru olan hareketler mıdama etýän zatlaryňyz. Ýasal şakynda görüň etmeli bolsa, İngiliz diliniň iň aňsat grammatikalarından biri present simple. Pozitif sözlem düzecek olsanız, bar etmeli zadınız, geçen sapaklamızda da düşünürün subject yani sözlemin eýeleri bady. Şonun ýzyna işliğin asıl formasını koysanız present simple sözlem düzülýär. Hiç şaşırmaly, artykmaç, goşmaly, aýyrmaly yerleri yok. Mesela sözlemin eýeleri diýip ýene orada gaýtalasak I, you, he, she, it, we, you, they diýipdik. Şol sözlemin eýeleriniň birini alýas, mesela men, I. Gönümel ýzyna işligi goýas we present simple sözlem düzelýär. I go, I eat, I sleep, I like, I do something. Şularyň hemmesi present simple sözlemler, ýagny ýöneköy hazırky zamannak sözlemler. Hazırky zaman bolanyna şol etýän hareketimiz mıdama değişli hareket. Yani diňe şu wagt hazırky wagtda edilen hareketler mıdama doğru olan hareketler. Her üçin aýraçy meselem bermeli bolsak, I eat breakfast every day at 9 a.m. Men her gün ertelik naharny saat 9:00-da iýen. You like shopping. Sen bir zatları satın almany gowarýan. Sözlemiň terjümelerinden hem görüp bilişimiz ýaly ýöneköy hazırky zaman mıdama edilen hareketler üçin ulanýar. He, she, it geldik. Bularda ýekece belä geçmeli zadymyz we İngiliz diliniň grammatikalarının ýene bir möhüm goşmaçy taraplarynyň biri. Ýa-ni aýtşymýaly I, you, we, they de diňe subjectiň ýzyna sözü goýsak ýeterlik. Ýöne he, she, it de işle goýas, şoňam ýzyna s goşulmasyny goşmaly. Meselemde has düşünükli bolar. He goes to the university. Ol üniversitede gitdi. Sözlemiň present simple'lygyndan biz şol oglanyň her gün üniversitede gitdiýänini düşünüp bilýär. Ýani aýtşymýaly go asıl işlik. He ýzynyň gelýän üçin s goşulmasyny goşdyk, goes boldy. Edil şolar ýaly she it bilen ulanamyzda da işliň ýzyna s goşulmasyny hökmany goşaýmaly. She cooks delicious meals. Ol taam naharlar bişirýär. She cooks s goşmaly işliň ýzyna. Ve iň soňkom it. It helps me a lot. Ol maňa gat kömek etýär. It helps me s goşýar işliň ýzyna. Ve iň soňky iki meselemiz we, they olaryň men gaýtşymýaly işlikleriň ýzyna s goşmak gerek. Diňe he, she, it dan soňky gelen işliň ýzyna s goşulýar. We love rainy weather. Yağışlı hawaları gowarýar. We love diýär we goýas es goşulma gerekkä.
Ve in soňsam they have 3 children. Olaryň 3 çagasy bar. Terjimesini hem görüp bilişimiz ýaly, olaryň 3 çagasy bar, mudama dogry bolan hereket şol sebäplen present simple-la ýasaýas. Ine negative ve question diýilýär ingilis dilinde soru sözlemler nädip düzmeli? Present simple üçin aýtýan. Negative ekwivalent şonu aýdaýyn. Negative sözlem etjek bolsaňyz present simple-la kömekçi käbir sözler ulanmaly bolýar. Present simple üçin do, does ulanylýar. Do, I, you, we, they bilen ulanylýar. He, she, it bilenem does. Bu kömekçi sözleri subject yani sözlemin eýesi bilen işliň arasyna salyp not goşulmasyny goşsak sözlemimiz negative sözlem bolýar. Meselem, I go to school. Men mektebe gitýän. I do not go to school. Köpräk ulanmagy üçin hasa maksatdaşa grammatikada hiç yer kynal. Diňe do, does goýmaly yerlerine ýa-da not goşsaňyz sözlem negative sözlem bolýar. You üçin meselem bereýin. You like spending a lot. Sen köp pul sormagy gowarýan. You don't like spending. Edilýän kýaly subject bilen işliň arasyna don't goýas. Do, not. He, she, it üçin does ulanylýar dedik. Edilýän meselemlerdäki ýaly. He likes sport. Ol sporty gowarýar. He doesn't like sport. Ol sporty halanok. Negative manyly sözleme urly. He doesn't like sport. She cooks delicious meals. She does not cook delicious meals. Diňe does not goýanymyz üçin sözleň manysy negative urly. It helps me a lot. It doesn't help me at all. Pozitiv manysyna ol maňa kömek etýär. Negative manysyna bolsa maňa hiç kömek edenok. It doesn't help me. We, they bilen ýene do ulanylýar. We like football. We don't like football. Biz futbol halaýas. Don't goýsaňyz arasyna. We don't like. Biz halamzok. Negative manyly sözlem urulýar. They have 3 children. Olaryň 3 çagasy bar. Pozitiv sözlem. They bilen have'ın arasyna don't goýaňyz, olaryň 3 çagasy ýok bolýar. Sözlem manysy negative geçýär. They don't have children. İň soňsam nädip soňra sözlemleri düzmeli present simple üçin edilýänki kömekçi sözler ulanýar. Do, does ulanmagyna dowam etýär. Ýanky aýtşymýaly do, I, you, we, they bilen, does, he, she, it bilen. Bar etme dadymyz soňra sözlemini düzenmeli. Do, does'y başta ýazmaly, başta ulanmaly. Subject'in öňüne geçirmeli. I, do ulanýar. Do I. You bilenem do ulanýar. Do you. Do we. Do they. He, she, it bilenem does ulanýardyk. Does öňe geçýärdägim. Does he. Does she. Does it diýip soňundan istenlik işle goşup present simple-la soňra sözlem ýasap bilýäňiz. Meselem, do I go to school? Men okula gitýänmi? Do you like football? Sen futbolu halaýanmy? Does he sleep a lot? Ol köp ýatýarmy? Does she cook meal? Ol nahar bişirýärmi? Does it help? Onuň saňa kömek edýärmi? Ol kömekleşýärmi? Do we play rugby? Biz rugby oýnaýasmy? Ve iň soňsam, do they have children? Olaryň çagasy barmy? Sözlemleri terjimede oturjekkä ýanky diýişimýaly sözlemiň manysy soňra sözleme öwrülerdägim garşy tarapdaka bir zat soraýan. Ýekece belemel zat ýanky he, she, itde does ulanýas diýdim. Does ulanan wagtymyz işliň ýzynaky es goşulma aýrylýar. Meselemde haska düşünýärsiňiz. He likes football. Ýanky aýtşymýaly he likes işliň ýzyna es goşup duwa. Soňra sözlem bolanyna does he like football diýär. Does daky esiň barlygy sebäpli like'ın ýzyna es goýmak gerekär. Ýekece kelamda saklamaly zat şol, egerde pozitiv sözlem bolsa es goşýar, negativ we soňra sözlemine does bagly üçin işliň ýzyna es goşmak gerekär. He, she, it bilen ulanylanyna.
Bolu cevap beriliş hakkında da gısaça aytıp bereyin. Yankı soru sözlemleri cevap berende yes, no şeklinde cevap bereyin. Hava ya da yok. Bulam deysen angsat, yankı soruların izine cevap berip görkedeyin. Do I go to school? Men mektebe gitdiyen mi? Cevap bereninde yes, I do. No, I don't. Görüşüňiz ýaly ýene do, does ulanlyp jogap berilýär. Eger de soru do bilen soralan bolsa, siz hem jogapy do bilen berersiňiz, does bilen soralan bolsa, does bilen berersiňiz. Ikinci, do you like football? Sen futbol halaýarmy? Jogabym yes, you do. No, you don't. Does he play tennis? Jogap yes, he does. No, he doesn't şeklinde berilýär. Yan kayıtışmayalı, does bilen soralan üçün does bilen hem cevap berilýär. Does she cook meal? Yes, she does. No, she doesn't. Does it help? Yes, it does. No, it doesn't deyip cevap berilýär. Do we like rainy weather? Yes, we do. No, we don't. We bilen do ulanýan üçün do bilen sora berýär, edil şolaryal do bilen hem cevap berýär. Iň soňky meselemiz, do they have children? Yes, they do. No, they don't şeklinde cevap berilýär. Iň soňky belleme zadymyz şu temada yes, no şeklinde cevap bereniňizde yes, I do. No, I don't. No, ýagny negativde gysgalyp ýazmaly. Ýagny no, I don't diýip ýazylýar. No, I do not diýseňiz ýalňyş bolýar. Ýekekeden aýdaýyn. No, I don't. No, you don't. No, she doesn't. No, he doesn't. No, it doesn't. No, we don't. No, they don't. Açıp ýazsaňyz ýalňyş bolýar. Ýazanyňyzda da, aýdanyňyzda da şonu gysgalyp ýazmaly. Uzalyp ýazsaňyz grammatik taýdan ýalňyş bolýar. Bu present simple hakkında umum bilinen maglumatlar ve İngiliz diline aýtışmaly iň köp ulanılan tense ýagny zaman present simple ýöneki häzirki zaman nerede ulanýanyny aýtdym. Indi ýene bir present ýani häzirki zamanna iň köp ulanılan sözlemlerden biri there is, there are hakkında gurrun etmeli. Buların tercümesi o yerde bar şekline edip bolar. Türkmen diline geçirecek bolsak köplenç diýäse şo ýerde bir zat bar. Ýa-da edir şu ýerde bir zat bar. Şonuň ingliz diline ýöreýän bir grammatika temasy bar. There is, there are şekline. There is singular, ýani birlik sanyna zat hakynda gurulanyňyzda ulanýas. There are plural, ýani köplük zatlar hakynda gurulanyňyzda ulanýar. Meselen bereli. There is an apple on the desk. Partaň üstünde alma bar. Bir zadyň nerdedigini görkezýär. There is an apple. Şo ýerde bir alma bar. Geçen edeklerde an sözüniň birlik sany anlatýany aýdypdym. An apple bir alma diýip terjümelýär türkmen diline. There is hakynda gurrun edip oturgak derejik negativini düşünýäryn. There is ýa-da not koşdy. Negativ many sözleme öwrilýär. There is not an apple on the desk. Partaň üstünde alma yok. Sonra sözleme etjek bolsak, İngiliz diliniň umum kadasyna laýyklykda is, there is kömekçi sözümüz. Öňüne geçirsek subject'in sözlem sonra sözlem bolýar. There is an apple. Is there an apple on the desk? Partaň üstünde alma barmy bolýar. Jogabym yes there is, no there isn't şeklinde beriler. Bu kada diňe bir ýanky beren meselemde däl ähli ingliz dilinäki sözlemlere değişli. Bir ýerde bir zat bar diýjek bolsaňyz ingliz diline there is diýip ulanyp bilýäňiz birlik sanyna zatlar üçin. There are hakynda aýtmaly bolsa edilýän kıýaly ulanylşy ýöne köplük zatlar hakynda gurulaýar. Meselen, there are 3 people in the room. Komnatyň, otagyň içinde 3 adam bar. Şo ýerde bar diýmek üçin there are bilen başlaýar sözlemde. There are 3 people in the room. Negativ etjek bolsak, there are not 3 people in the room. Not koşdak bolýar, kömekçi sözüň ýerine are, şoň ýerine not koşmaly. Otagyň içinde 3 adam yok bolýar terjümesi. Sonra sözlem etjek bolsak, diňe subject bilen kömekçi sözüň ýerini çalşmalydyk. Are there 3 people in the room? Otagyň içinde 3 adam barmy? Jogabym yes there are, no there aren't diýip beriler.
Hava bar, yok şekline böyle tercüme edecek olsak. Şu gün yana bir İngiliz dilinin gramatikasına değişli mühim temaların biri objective pronouns düşünürmeli. Türkmen dili bilen deňeşdirip düşünürmeli bolsa, türkmen dilinäki ýöneliş we ýeňiş düşümlerine meňzedip bolar. Meselem, türkmen diline sözün ýzyna goşulma goşulýar. Men, meni, maňa, sen, seni, saňa. İngiliz diline bolsa bular ýaly goşulmalar köplenç halatlarda ýok. Sözün öz ýetgeýär. Objective pronouns hem şolar ýaly. Türkmen dilinäki ýöneliş we ýeňiş düşümleri subject ýani sözlemiň atlaryna goşulan ýagdaýynda İngiliz dilinäki objective pronounslar ulanmaly bolýar. Bu näme diýmek? I, men sözü sözlemiň içinde meni, maňa şekline gelse, I ulanylman, objective pronouns I'ň ýerine me ulanylýar. Sözlemlerde meselem bilen has gowy düşünýärsiňiz, dekekeden berki deýin. I, aýtşmaýaly, me öwrülýär, meni maňa diýmek. Give it to me. Maňa ber. Give it I diýsen ýalňyş bolýar. Give it to me. Maňa ber diýjek bolsaň, I, me bilen ýerini çarşyp ulanmaly bolýar. Bulara öwrenmeň ýekeje ýoly ýa tutmak, ýa-da bir öwrenseňiz, ondan soň ulanyp öwrenişip gitýäňiz. You, ütkanok, you'luğuna galýar, seni saňa diýjek bolsak, İngiliz diline you diýäs. Meselem, men seni gowarýan diýjek bolsaňyz, I like you, seni gowarýan, ýa-da şonda da you, ütkemen you'luğuna galýar, şoda şunu ulanyp bilýäňiz. He, she, ütkeýär, it edilýän kuýuda bolşýaly, ütkemen galýar. He, him bolýar, she, her bolýar. Meselemde düşünürmeli bolsam, oňa gelme diýip aýt, ol oglana. Tell him not to come. Tell he diýsen ýalňyş bolýar, tell him diýmeli, oňa aýt. She barada meselem bermeli bolsa, do you remember her? Ol ýadyňa düşýärmi? Aslında onu ýadyňa düşürip bilýärmi şeklinde tercüme edilýär. Onu, ol gyzy diýjek bolsak, do you remember she diýem dokdaýym, oň ýerine her ulanýar. Onu ýadyňa salýarmy? Do you remember her ulanýar. It aýdşmaly, ütkanok. Meselem, men şu zady gowarýan. I love it. Şonu gowarýan. Türkmen dilinäki ýeňiş düşümüň goşulmasy goşulýar. İngiliz diline bolsa it şodur şunu durýar, ütkanok. Iň soňky iki sanagy we, they, iksem ütkeýär we bulara ýa tutup ulanmaly bolýar. We, us bolýar. They, them bolýar. Türkmen dilinäki terjümesi biz, bizi, bize, olar, olary, olara. Gysajyk meselem mereni we bilen baglanşykly. Listen to us. Bizi dinle. Listen to we diýsen ýalňyş bolýar. Listen to us. Bizi şekline İngiliz diline us bolup geçýär. Iň soňkom they aýtşmaýaly, them bolýar diýdim. Terjüme etsem olary, olara ýaly. We already told them. Biz eýem olara aýtdyk. Olara, we already told they diýsen ýalňyş bolýar. Them ulanmaly onuň ýerine. İngiliz dilini başdan öwrenjek bolsaňyz, esasan ünsörmeli iki sany meseleňiz bolýar. Grammar we şol wagtyň özünde sözler, ýani vocabulary, diliň sözlük düzümi. Gramatik hakkında yeterlik zat görleşdik. Ine vocabularyda da ilkinci İngiliz dilini öwrenip başlananlaryň ilkinci bilme zatlarynyň biri imperative sentences. Bu türkmen diline buyruk berjähändäki sözlemler hökmüne geçirilip bilinär. Meselem en köp sınıflarda gawatdalyanlar ýa-da ýazgylarda ýazylýar. Sit down, otur. Don't use your phone, telefonuňy ulanma. Ýaly sözlemler, ýani buyruk berýän sözlemler. İngiliz diline bular ýaly sözlemlerde iň ul tapawudy beýleklerden subjectden sözlemiň eýesi bolmaýar. Gönümel garşydaky adama comment, ýani buyruk berýän üçin subject ulanmak gerek däl. Gönümel näme et ýa-da näme etme diýilýän bolsa, şol işlik bilen başlasak yeterlik. Iň belemeli möhüm zadyň biri, bular ýaly sözlemler negative imperative sentences we positive imperative sentences şeklinde iki aýrylýar.
Adından belli bolşýaly negativ manyly buyruk verici söylemler we pozitiv manyly buyruk verici söylemler. Yani bir zat etmeli ya da etmek bolanok. Meselen bersek, has gowy düşnükli olar. Hersi üçin 5 tane sözlem, iň köp ulanýanlaryny bereýin. Galanlaryny ingliz diline köpräk okasaňyz, ýazsaňyz, kino, film, video görseňiz, öňüňizden çyksa wagtyň geçme bilen öwrenýäňiz. Positive imperative sentenceslara 5 tane misal. Close the door. Gapyny yap. Gapyny yapmak bu yerde edilmeli iş bolan üçin positive imperative sentence diýilýär. Ve yankay düşmeli sözlemiň eýesi ýok, garşydaky adama gönüktirilen bolanyny sebäpli gönümel etmeli zadyň özüni aýtmaly. Close the door. Gapyny yap. Use pencil, not pen. Galam ulan, ruçka däl. Leave the lights off. Türkmen diline terjimesi şeýle bolup biler. Çykanyňyzda çyralary öçürüp gidin. Leave the light. Gideninizde bolýar, şeýle goýup gitmeliligini görkezýär. Bulan pozitiv manyly imperativ sözlem bolýar, näme etmelidigini aýtýany sebäpli. Keep quiet. Sessiz bol. Näme etmeliligini aýtýar, şol sebäplen pozitiv imperativ sözlem. Iň soňky meselemem, fasten your seat belts. Kemeriňizi, hopsuzlyk kemeriňizi dakynyň diýär. Pozitiv manyda buyruk berýäni sebäpli bulan pozitiv imperativ sentence'ın iň soňky meselemi. Negative imperative sentence'lar pozitiv aranda has köp duş gelen bolmagy mümkin. Köplenç don't diýip başlaýar. Etme diýmek. Don't smoke. Çilim çekmek gadagan, çilim çekmek bolanok ýaly terjime edip bolýar. Do not cross the road. Köçäni ketip geçme. Näme etmeliligini aýtýany sebäpli negative imperative sentence'ın bir misaly. Don't open the door. Gapyny açmak bolanok, gapyny açma şeklinde terjime edip bolýar. 4-nji meselem don't touch. Ellemek bolanok. Meselen muzeylere zatlara gideniňizde görüp bilersiňiz, don't touch diýilip ýazylan görkezüjüler bolýar, näme etmeliligini görkezýär. Türkmençede ellemek bolanok şeklinde terjime edip bolar. Iň soňky don't stand up until you've finished. Bu torýançaňyz ýeriňizden turmak bolanok. Egzaminlerde malumlaryňyzdan eşitip biljek negative imperative sentences, yani negativ manyly buyruk verici sözlemleriň biri. Aýdyşmaly bular ýaly meselemler juda köp we ingliz diline hemmesini tutmak gerekken öňüňizden kitap okanyňyzda, kino öwreniňizde ýa-da gürleşeniňizde çyksa her ýerine öwrenip gitseňiz ýeterlik bolar. Bu edeklikçe aýçak atamşylardan ibaret, enlikede görüşýänçek sag bolun.